Bismillahirrahmanirrahim. Ikilenji iradiki şula getirýärler we aýdýarlar, Hop, bar ölüli eşidýär diýeýli. Şony boýnuna dakdy kaýym biz. Ölüli eşidýär diýeýli. Hä, Pygamberjan ölüler bilen kepleşdi, Kuranda bar, hadysda bar, tamam ulama o zamanlar şeý diýip geçdi, ölüli eşidýär bele. Eşideni bilen näme haýry bar diýýärler, indi indi tapýan gürrüňler ha. Hop, eşitdiler-dä seň gürrüňi, näme haýry bar bize? Mege saňa kömek getirip bilýärlermi ýatan ýerlerinde? Mege owlat berýärmi saňa? Mege meriz şepagat berip bilýärmi? Mege seň muşkuluňda eliň tutup bilýärmi? Ýatan bi jesede bijan-da, sesiňi eşidip otyr, emma haýry ýetmeýär ki saňa. Şol çagyranyň ne haýry bar diýýär. Eý musulman doganlar! Biziň ak akydämiz hiç wagt ýatan öli bize däni derdimize derman bermeýär. Owlatsyza owlat bermeýär, merize şypa bermeýär ýatan öli. Ölä bärde dursun, dirisi-de berip bilenok o zatlary. Emma biziň niýetimiz şu ýa Resulallahdan, ýa Bahaweddindan, ýa Garahun işandan, ýa Posalak işandan niýetimiz şu, sen bir mukaddes adam Hudaýyň ýanynda, sen bir gedasatyň bar, Hudaýdan bize dile-de ber. Şefaat dile, owlat dile, müşgilimize güşaýy dile, aňsatlyk dile. Biz ölüden isleýäs, sen öli Hudaýdan isläp bersin bize. Biz özümiz Hudaýa ýykylmadan, Hudaýyň gapysyna barmadan kiçi bilýäris özümizi. Biz günäkär, biz bir asy, biz bir şermende. Hudaýyň ýanynda bir müjrim biz. Aý, sen bir makbuly dergah adam, sen Hudaýdan bize dile-de ber, ýa Resulallah. Ýa Bahaweddin ata, biz tamamy türkmen sähra zenany merdan, garry kiçisi ýok, hemmämizdi niýetimiz şudur, päkdir. Hemmämiz bilýändiris. Bahawetdinden, Hajy işandan, Magtymguly işandan baryp dileýäs, dilegimizi etýäs. Hiç oňa niýetimiz şol adamyň özi bize owlat bermejegini bilýäris ahyry. Ymam Ryzadan dileýäs, Ymam Ryza bermejegini bilýäs, Ymam Ryza-da Hudaýdan diläp berjegini bilýäs. Olar aýdýarlar öleňden soňra inkata kesilýär diýýär. Iza matal insan inkata amaluhu. Adam ölenden soňra kesilýär, ol ise Hudaý bilen irtibaty ýok kim indi tamam bolýar diýýär-de, gowja etdi gulaga. Eý musulman dogan, öli hem seň sesiňi eşidýär, hem Hudaý Tagala bilen gepleşip bilýär. Çe pygamber, çe pir. Tamam geçen awliýalar, hatda imansyz geçen kafir-de Hudaý bilen kepleşýär. Kuran aýdýar, aýat okaýaýyn, Hatda iza jaa ahaduhumul mawt, kala rabbi irji'uni, lealli a'melu salihan fima taraktu. Imansyz geçdi, günäkär bolup geçdi. Ölenden soňram, Izâ jâe ahaduhumul mawt, ölüm bagyrdadyp janyny alandan soňra, jesedi bijan bolup ýykylandan soňra, şol jeset näme diýip gygyrýar? Kâle Rabbi, kâle Rabbi irji'un, Eý Hudaýa, bir lähze meni öwräge dünýäge, lealli a'melu salihan fîmâ terekt. Hudaýa äpberen namazlarymdan belkem okaýaýyn, belkem sanamadyk salawatlarym, zikirlerimden sanabileýin, ýa Rabbi ejazat ber-ä bir öwrülip dünýä baraýyn diýip. Ol kafir-o, fasyk Hudaý bilen gepleşip otyr. Kale diýdigi näme? Goft, goftegu edýär, bale, kepleýär, kepleşýär Hudaý Taala. Kale Rabbi, Hudaýa diýip Hudaýyny çagyrýar. Bes indi Bahawetdin Hudaýy çagyryp bilmesin-ä? Ýa Resulallah diýmek Resulullah çagyryp bilmesin Hudaýyny bu bir bimana gürrüň, gelişmeýän gürrüň. Kafir Hudaýy bilen kepleşenden soňra, ölenden soňra Pygamberjan näme diýýär? Merertu bi Musa leýleten usriýe bi we huwa kaimun yusalli fi kabri indel kezibil ahmar rawahu imam Muslim we imam Ahmed we Tabarani. Pygamberjan diýýär, men Migraja giden gijäm Hazreti Musaň gabrynda Sataşyp gitdim diýýär Hazreti Musaga. Gulak, Hazreti Musaň gabryna Hazreti Musa sataşyp gitdim diýýär. Wa huwa kaimun yusalli fi kabri, Hazreti Musa aýak üstünde gabrynyň üstünde namaz okyp otyrdy diýýär. Hudaý Tagala bilen kepleşip otyrdy diýýär. Bu näme onda? Irtibat Hudaý bilen ölüň arasynda kat bolýan bolsa, Hazreti Musa nirden irtibat tapdy Hudaý bilen? Wa huwa kaimun yusalli fi kabri, rawahu Imam Muslim, gabrynda durup Hudaý bilen razy-nyýaz edip namaz okyp otyrdy men Hazreti Musany gördüm diýýär Pygamberjan. Men aýdýan, ýa Musa, şu namazyňdan soňra maňa doga et diýýär. Hezreti Musany çagyrýan, hä? Irtibaty gatmymy o bilen Hudaýyň arasynda? Gatdy ki. Pygamber jan aýtmaýarmy ölenden soňram ölen jeset gygyrar katdimuni katdimuni aý basym men Allaň idim basym men Allaň idim gowy adam bolsa şeý diýer teleke adamda bolsa aýne tezhebune biha meni nirä alyp barýaňyz diýip kiplär diýýär Ymam Buhary rowaýat etýär ah men ýekän ýekän aýdyp durmany wagtym tamam boldy musulman da boldy bulardan geçeýli Bulardan geçeýli, bir akyl, akyla sygjak bir hikmet gürrüň aýdaýyn agam. Hudaý Tagala Kurany Keriminde näme diýýär? Ýusebbihu lehu ma fis-semawati wal-ard we huwal azizul hakim. Kuranyň näçe-ha ýerinde geligli. Ýusebbihu lehu tesbih aýtýarlar Hudaý üçin näme? Ma fis-semawati wal-ard. Ýerde we gögdäki zatlaryň hemmejigi Allany tesbih aýdyp otyrlar diýýär. Ölen şo mäň içine girmeýärmi? Öwlüýala, enbiýala, şuhadala, salyhynla. Hä? Ýa ölüp ýatydyr jeset-da. Aýa şo jeset mäň içine girmeýärmi? Mä fis-semawati wal-ard. Ýerde we gögdäki hemme zatlar Allany tesbih aýtýar diýýär. Bar diýeýli, ölen näni, eti-gany tamam pudr boldy, guma tebdil boldy diýýäň. Meger gum şo mäň içine girmeýär. A men şu ýatan gum Allany tesbih aýdyp otyr. Haçan sogap ýazylmaýar-ha? Haçan öleňden soňra gabryň içindäki tesbihleriňden sogap ýok-a? Şu mahal näme sanabilseň, galdy, öldüň tamam bolýar, depdernamaň ýapylýar. Emma depderiň ýapylany bilen-de sen tesbihde ýene-de. Subhanallah, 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 Subhana tesbih aýdyp otyň. Kim? Mä fis-semawati wal ard. Ýerde gögde garynçga, suwuň içindäki kebir tabaklar, dag, dere, daş, demir. Goş öli şolaryň içine girmermi aýa? Şu sanyň içinde dämi aýa? Akyp barýan suwlar. Ýeliň däli güýji bilen oýnap duran ýapraklar, baglar, agaçlar hemmesi Allany zikr edip otyrlar. Şo gabryň içindäki ýatan bir gysym gum-da Allany zikr edip biler-ä. Alem-jahana ejaza berilenden soňram zikr etmäne, tesbih etmäne haçan sogap ýok. Emma olara-da ejaza bardyr-a, Ýa Rab diýip çagyrmana. Biz öwlüýalardan medet talap etýäs, tä şol öwlüýa bizden Allahdan bize diläp bersin musulmanlyk oly biziň täk akydamyz şodur. Hudaý Taala hemmämize saglyk, salamat, af we afiýet bersin. Görjegiňizi gowulyk aýlandyryp, dini dünýäňizi abat etsin. Belkem aýdylan gürrüňler hak ýoly, din ýolunda irşat tapmagymyza, hak ýoly, din ýolunda sabyt gadam bolmagymyza, ak ýol, hak ýol, köne ulama, Hywa Buharaň ulamalary, köne tagtyrlaň yzynda durmak we ak ýolumyzda daýaw istigamat Hudaý Taala hemmämize berewersin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.